Esenlikler ildeşler, hoş geldiniz. Arslan hoş geldiniz. Ildeşler, bilişiňiz ýaly düýn Merdan Muhammedow ildeşimizden bir habar geldi. Iki ýaşulymyz Halmyrat Söýünow, Sapar Söýün HSM Türkmenistan kanalynda gelen suduň karary, karary däl-de, suda näme gelen, ýagny kanunlar, maddalary şular hakynda okap geçdiler, şular hakynda gürrüň berdiler. Nämeden näme günä ýöňkepdiler, haýsy maddalar bilen günä ýöňkepdiler, şular hakynda aýdyp berdiler. Bizler hem ine şu Arslan ildeşimiz bilen şular hakynda biraz gürrüňdeşlik geçeli. Şular gelen näme diýelim, şular gelen günäler, günäsi. Şular hakynda Arslan ildeş ildeşimiz soraklar hazyrlaýan. Şulary okap geçeli. Başda Arslan ildeş siz aýdyp okasaňyz, soň şuňa şuňa göre näme edeli, gürrüňdeşlik getireli. Esenlikler ildeşler. Soraklara geçmezden öňde näme üçin bular zat edip otyrlarda şunuň ýaly sud mut geçiren boladylar. Konstitusiýada bar diýen ýaly bolup, aslynda konstitusiýa ýok. Konstitusiýa dawno ýykyldy-da. Indi soragyma geçeýin. Näme üçin konstitusion gurluşy dikeltmejek bolýarlar? Ine şu sorag gaty ýiti bir sorag ildeşler. Bu soraga hemme taraplaýyn hemmämiz düşünmämiz gerekli. Gaty önemli bir wajyp soraklaryň birisi bu. Konstitusion gurluş diýmek bir ýurduň näme türkler näme diýdi ana kuraldymy anasy nemesi-de şonuň ýaly bu konstitusion Hawa anaýasaly diýdi. Hawa söz size berdim Umyda hanym. Ne näçe gezek şu Nyýaz döwründen Nyýaz şu garaşsyzlyk alanymyzdan bäri SSR ýykylyp garaşsyzlyk alanymyzdan bäri konstitusiýa näçe gezek üýtgedildi. Özleriniň göwnüne laýyk bolmaýan zatlary aýradylar, göwnüne laýyk zatlary aý näme maddalaryny aýryp göwnüne laýygyny edip özlerine görä kanun ýazyp, kanun çyzyp, bozup konstitusiýany değiştirdiler. Indi bizleriň şularyň değiştiren konstitusiýasy, kanunlary, maddalary bizleriň göwnümize laýyk däl. Bizleriň halkymyzyň, ýagny halkyň göwnüne laýyk däl. Bizler özümiziň bizlerem hakkymyz bar. Näme üçin de bizleriň hem özümize laýyk näme etmäge hakkymyz bar. Kanun değiştirmeye. Yani bizlerden soramyn, bizlerden halk bilen maslahatlaşmyn kanun değiştiren bolsa, значит bizleriň hem hak, hakkymyz bar kanuny değiştirmek. Konstitusiýany değiştirmeye halkyň hem haky bar. Umyda hanym, dogry aýtdyňyz, serediň, konstitusiýany halkyň haýryna, halkyň adyna dep ýazadylar, azadedildi. Halkdan soralan ýeri ýok, dogry aýtdyňyz. Halkdan soralmyş dep bir sille silkme telpekli ýaşululary goýadylar, emma o ýaşululary biz tanamyz ýok, ýa o ýaşulular halkyň arasynda çykyp birisi bir zat diýen ýok. Palan ýerde palan ýaşuly barmyş dep Eşderdik emma ýüzüni göremiz ýok, sesini eşidemiz ýok o ýaşulularyň. Halka şu konstitusiýa üýtgediljek bolup oturan, bu ediljek bolup oturan diýip hiç bir ýerde şolaryň sesini çykaran ýerini eşitmedik biz. Konstitusiýany konstitusiýany halkdan soraksyz değiştirdiler. Birnäçe gezek diýdiňiz-ä. Halka soňundan habar beren boldular. Emma halkyň konstitusiýadan habary hem ýok değişdiler. Ony kim gol çekipdir, kimler karar alypdyr, o taýda hiç birisiniň ady ne familiýasy geçdi. Ikinji soragyma geçeýin Umyda hanym. Wagtymyz az bolany üçin ildeşler uzak tutup bilmeýäs. Aýtjagyňyz barmy? Hawa aýtjagym bar. Sesim gelýärmi? Biraz Gelýär. Dün ine iki ýaşulymyz okap geçdi-de, bir ilk üç maddadan günah ýöňketdiler Merdan Muhammedow ildeşimize-de. Ine şu ýerde birinji 183-nji maddan 181-nji maddada ýazylan-da, näme döwlet syryny daşara çykar, daşara çykarýan diýip. Ine şurada indi men aýtjak zadym da Merdan Muhammedow ildeşimiz da, birinjiden nähili edip syry çykarsyn? Merdan Muhammedow ildeşimiz hökümet iş, işçisimi ya da e, näme diýerler? Waýenniýe näme diýerler? Waýenni. Harby. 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 Harby syryny. Harby adamymy? Merdan Muhammedow adaty bir watandaş. Siziň ýaly, meniň ýaly bir watandaş. Soňam Döwlet syry dep, mesela ine şu Merdan Muhammedow ildeşimiz näçe gezek bunu bir, bir özi aýdan ýok, onam e, şunu üstüne basyp basyp aýdaýyn. Bu zatlary bir özi aýdan ýok, ony e, mejlis agzalary bilen beraber hemmemiz bile aýtdyk bu zatlary. Kararam aldyk bu zatlaryň üstünden. E, şu Türkmenistanyň ýer üstü ýer baýlyklary bar dep e, milyon e, milliardlap e, sanlary aýdyp geçdiňizde ýadyňyzda bolsa menem aýtdym ony. Sizem aýtdyňyz. Mejlis agzalary şu zatlary aýdyp geçdi. Sadece Merdan Muhammedow däl. Indi şu şuny aýdan bolsa Merdan Muhammedow şuny aýdyp döwlet syry bolýarmy bu? Näme e, bularyň statistikasy döwletden, e, halkdan syr edip saklanýar birinjiden. Eger şunuň şuny aýdany bilen döwlet syryny daşara çykardy diýen bolsa, onda bu halkdan näme üçin bu statistika ýaşyrylýar? Muny näme üçin gizlin edip aýdylýar, tutulýar? Umyda hanym, siz gowy sorag berdiňizde, emma Merdan Muhammedow 13 ýaşynda oglan ýaş wagty o çykyp gaýdan adam Türkmenistan içinden bir. O soň o o 13 ýaşyndaky çykyp gaýdan oglan nähili syryny açypdyr? Şony hem bir aýtsynlar-da, haýsy syryny açypdyr Türkmenistanyň? Tualetmi syryny açypdyr oglan? O o biziň kärdeşimiz. Haýsy syryny açypdyr? Haýsy nimeni? Siz subut ediň. O ikinji soragyma geçeýin-de, Umyda hanym. Wagtymyz az. Näme üçin täze Türkmenistan gurulmasynyň öňüne geçip ýok etjek bolýarlar bu guramaçylykly terror topary ýa guramaçylykly jenaýatkär topar? O ildeşler bu soraga düşünendiriňiz size ýene bir gezek gaýtalaýyn näme üçin täze Türkmenistanyň gurulmasynyň öňüne geçip ýok etjek bolýarlar? Evet. Ine halk özüne soragy sorasyn. Näme üçin? Näme üçin halk ine şu kanunlary konstitusiýany dikeltmek islemeýärler diýýär. Türkmenistanda ýazylan kanunlar halka garşy işleýär. Aslynda halka garşy işleýär. Ýani e, özleri üçin ýani kanun ýazylan, ýazylan kanun hemmemiz üçin. Sadece halk üçin däl, siziň üçin, meniň üçin däl. Ýani prezident ýokarda oturan prezident bolsa goşa dyrnak içinde bize koneşno. Şulara hem degişli şu kanun. Hemmeye degişli. Şuny indi hazır e, şu konstitusiýany dikeltmek isleýäs diýip karar kabul etdik. Ine şuny dikeltmemezlik üçin täze Türkmenistany islemeýärler gurulmasyny. Elbetde täze Türkmenistan halkyň haýry üçin gurulatan, halk guratan ony. Bu taýda jenaýatker toparyň işine gelmedi. Olar soň Türkmenistandan çykyp oturan gazy häzirki çykaryp berip oturan kime uradan uradyp oturan bolsalar, olara uradyp bilmeýärler. Asyl dönüklik bu taýda. O zatlar kän düşürilip geçildi Umyda hanym. Uzaga çekmeýelim. Geçin üçünji soraga. Bir zat ýene belläp geçin. Adamlar ine şu halk özüne bir sorag sormaly-da. Adaty soraglardan adaty. Näme üçin? Ine ýurtuň içinden habar alýas-da. Ine bizleriň maksadymyz şu. Ine şu Merdan Muhammedow hem şu zatlary aýdyp geçdi. Bizler hem şu zatlary aýdyp geçdik. Şunuň üçin günä ýöňkediler adama. Şu Merdan Muhammedowa günä ýöňkediler. Ine bizler aýtdyk. Näme üçin? Türkmenistanyň içinde ýurduň içinden habar gelip durar. Üç, üç maşgaladan birinde gepatit keseli bar. Üç adamdan biri gepatit kesel, kesel, e, keselden keselleýär. Näme üçin gepatit keseli başga döwletlerde e, döwlet hemaýasyny alýar? Gepatit keselini özleri bejerýär, bejerýär darylaryny hem şu wagty-wagtyna ýetirip, aşylaryny hem ne, e, priwkasyny hem urdurýarlar. Ýöne bizlerde muň ýaly zat ýok. Halk şuny soramaly, näme üçin e, gepatit kesellerine e, döwlet hemaýasyny almaýar? Näme üçin e, dary dermanlar aptekde satylmaýar? Näme üçin bazarlarda satylýar? Da birinji ine şu şuň ýaly soraklary, adaty soraklary soramaly. Näme üçin bizler ýurt daşyna çykyp bilmeýäs? Näme üçin halk o sırak bir gaýdan gorkmaly? Näme üçin hak hukuk goraýjydan gorkmaly? Hak hukuk goraýjy diýen adam ady üstünde bizleriň hak, halkyň hak, hak hukugyny goramaly. Näme üçin diýende bizleriň pulumyzdan alýar. Ular MHM bolsun, hak hukuk goraýjy bolsun, hiç kaçanam bir zat üretmeýär. Onuň hiç bir üreden zady ýok. Bu halkyň halkyň hukugyny gorajak diýip aýlyk alýarlar. Ine şuny adaty bir soraklar ine şular. Näme üçin bizler ýurt daşyna çykyp bilmeýäs? Näme üçin bizlerde bankda pulumyz durmaýar? Bizler bazardan baryp satyn alyp satmaly pulumyz diýip adaty soraklary soramaly. Bizler ine şu zatlary aýdanymyz üçin Merdan Muhammedow ildeşimiz günä günä ýöňkediler şu zatlar üçin. Ine ildeşler. Ine Merdan Muhammedowyň eden günasy şu. Halkyň gözüni açmaya çalışdy. Sadece Merdan Muhammedow däl, bizlerem şularyň içinde. Indi şu halkyň gözüni açmak e, günah oldumy indi? Vatandaşlar, siz bu, düşünip görün kany bu zatlary. Siziň biziň informasiýa bilmedik zatlarymyzy kim dost kim düşman bu zatlar e, üsti açyldy. Bu zatlaryň gürrüňi geçildi. Halka haýyrly peýdaly ýoluny edil oturan bu şumy indi halka e, düşmançylygy boldumy munuň Merdanyň syry açdygymy şu? Elbetde jenaýatkär toparyň syryny açdy. Aýjahan hanym size söz bereýin aýtjaklaryňyz bar. Söz bereli Aycan. Hoş geldiniz. Hoş gördük watandaşlar hemmäňizi. Bu günki gepleşige çagyranyňyz üçin sag boluň. Men şu ýerde gyssagly bir içimden gelen pikirleri aýtmak isledim-de, giç galdym, bagyşlarsyňyz. Şu ýerde Merdan Muhammedowy haýsy kanun bilen haýsy kanun boýunça beýle edenekledip, ýagny hiç bir zady görkezmän gözüni baglap alyp gidipdirler Türkmenistana. Men şu hakda birazajyk şu MHM-laryň eli bar bu zatlarda. Ýagny MHM-laryň aýakda durmagyna ýardam edýän ýene-de bir topar bar bu ortada. Olaram tizara orta çykar diýip, gündeme çykar diýip pikir edýän-de. Bu zatlar oýunlary bu. Bu hiç hili kanun boýunça bolan zat diýip pikir etmeýän men. Merdany mysal üçin haýsy kanun boýunça alyp gidipdirler ýa-da haýsy kanun bilen jeza berjekler ýagny. Kanun barmy ortada haýsy kanun? Bar bar Garaň 181, 183, 191-nji maddalar bolmaly ýazylan. Onuň üstünde hem ýene bu gün ýene bir sany gürrüňdeşlik geçirýäs. Şulary okap okap aýdyp berýäs. Näme? Ekstremizm bar birinjiden. Döwlet syryny çykaran dep bar. Ikinji okap görenim şunda. Ýene bir sanysy bar. Bunu ýadymdan çykdy hazır. Ýöne ony akşamüstü ýene bir gepleşik edip okap okap insan haklary kanunlary bilen beraber okap gepleşik etjekmiz. Hawa şu taýda bir zat belläp geçeýin ildeşler. Size ýetirmeli informasiýamyz, bilgilerimiz gaty köp. Hemmäňizden haýyş edýän bütün halk bolup hemmämiz swýazda boluň, habarlary ýetirip duruň, ýurduň içi daşy tapawudy ýok. Hemmämiz şu şu aralykda ýagny aktiwny bolmagymyz gerekli. Şuny aýdyn dedim. Buýruň neme Aýjahan hanym. Men şu ýerde ýaňky bu edilen jenaýatlar bu meniň pikirimçe bu hemmesi jenaýat bu. Ertir bu jenaýatlaryň hasaby soraljak. Muňa hiç hili şek şübhe ýok arkadaşlar. Bu Ors imperiýasy indi ýykyldy diýip hasap edýän menä öz pikirim boýunça-da. Ors imperiýasyna hyzmat etjek hiç bir türkmen asla bolmaz. Munuň üçin biz doly göreş alyp barýas. Emma göreşimizi hiç bir zaman togtatmarys. Men şony aýtjak. Biz hem bu Kemine, Keminäniň ýagny Merdan Muhammedowyň we başga-da onuň Milli halas ediş komitetiniň, gurujy mejlisiň agzalarynyň hemmesiniň adyndan biz bu işleri goldaýan ýene-de halk bar biziň töweregimizde-de bir giden halk bar biziň bu eden işlerimizi goldaýan. Biz meň pikirimçe bu eden azaplaryny Merdanyň eden azaplaryny Milli halas ediş komitetiniň gurujy mejlisiň agzalarynyň bu dört ýylda eden azaplaryny ýagny çeken bu zähmetlerini biz ýele sowurmak ýele sowurtmakçy däl arkadaşlar. Bu zatlaryň arkasynda hasap soraljakdyr entäk. Men şony aýtmakçy. Biz hem muň üçin bar-a, men şahsan men özüm. Janymy gurban etmek üçin taýar men. Şu zatlardan hiç bir zaman men yza gaýtjak adam däl. Men şony aýtjak. Halkyňam şoňa düşünmegini isleýän. Indi bu ýerde aýtsak, Berdimuhamedowlar we onuň töweregindäki tohumy, ony goldaýan, onuň aýakda durmagyny isleýän bir topar topar bar. Bir Sapar aga diýer-ä, bularyň hemmesini jemlände bir prosent çykmaýar diýer. Hawa. Şol adamlar, şu haramzadalar indi gözlerini açmagyny isleýän men. Bu çüýrük sistemany bar-a, doly ortadan aýyrmaly. Muň hiç bir zaman ýaşap biljek gurby ýok. Bu bu sistema çüýredi, bu sistema men uzak gider diýip pikir etmeýän. Dogry bellediňiz. Sebäbi bu aýakda aýakda-da durup bilmez Arslan bu bu sistema meň pikirimçe. Ýagny halky bir körem hasasyny bir sapar aldyrýar diýýär-de, kör. Ikinji sapar ol berk durýar, men ýene-de aldanmaýyn diýip. Indi asuda asmanymyz bar, dury bir asmanymyz bar, işlejek diýseň iş bar, iýjek diýseň çörek bar. Hemme zat bol-elin edip görkezdiler ýalandan. Bu zatlara indi halk ynanar diýip men asla pikir edemok. Asla pikir edemok indi. Näme üçin ýurtda adam galan ýok? Ýagny her maşgalada ýurtuň daşyna çykan adamlar bar. Ýagny maşgalasyny öýüni ýapyp, öýüni satyp gelenlerem bar. Dogry bellediňiz zenanlar. Aýjahan hanym ýaňky aýdan sözüňize sag bolsun, sag boluň diýjek bolýan. Men gurban bolmalysada ortada bar diýdiňiz. Sag boluň. Bu sözleri asyl erkek ýigitlerimiz aýtmagy gerekdi. Aýda oturanlaram, olaram sag bolsun. Ondan soň men indi uzaga çekmeýelim, wagtymyz az ildeşler. Üçünji soraga, üçünji düşünjäge geçjek men. Gorky imperiýasyny güçlendirýärler. Halk şu şu gezek munuň öňüni almasa hasam güçlenýändir. Ildeşler men şu taýda öz pikirimi birinji aýdyp geçeýin. Serediň. Hemmäňiziň öňüňizdenem çykandyr ýa görendiriňiz, izleýändiriňizler. Haýsy ýurtdalygyny bilem ýok bir samolýot gonýar. Şonuň öň şassisi ýaňky öň tigeri bozulady, açylmyn galady. Soň şony ýaňky bir pikap maşyn bar ýa, şony öňüne çykaryp sürüp şonuň üstüne gonduryp ýaňky samolýodyň içinde 300 adam barmy, 285 adam barmy, näçe adam bar bolsa şolaryň hemmejigini halas etdi. Indi bu taýda näme üçin muny aýtdym? Serediň, hany bize öň 2020-nji ýyllarda, 21-nji ýyllarda hany siz näme iş etdiňiz zat diýip bir soraklar beretdiler piçin-piçin. Ene edip oturan işimiz bu. Ikinjiden, ýaňky Merdan özi ilki başda ekranlara çykdy, ýüzüni açyp biziň düşünmedik, bilmedik zatlarymyzy oglan on bir ýyl okaýan eken, bu zatlaryny bize gürrüň berdi, düşündirdi, aýdyňlaşdyrdy. Belli bir derejede halkymyzyň gözi açyldy, düşündik, dost-duşmanymyzy tanadyk. Indiem bolsa ýurduň içine gidip görkezdi. Indem bu halkymyz şundan soňam şu soraklary berip ýene-de oturjak bolsak bize mundan soň hiç zat galmady bu gorky imperiýasyny hem şu oglandan ýaňky imperiýanyň häzirki Türkmenistanyň jenaýatkär toparyň hemmejiniň hemmejigine bir özi bolup garşy çykany üçin şundan gorkany üçin Merdan Merdan Muhammedowymyzy şeýdip görkezýäs diýen bolýarlar. Indi bu taýda ildeşler, siz habarlary gören wagtyňyz, eşiden wagtyňyz, diňleýän wagtyňyz içinde sizi gorkuzmak niýetli bilen edilen habarlary ýa myş-myşlary ýaýradady utkalarynyň üsti bilen. Siz şo oýunlara gelmäň, şona diýjek bolýan. Söz Aýjahan hanym eliňizi galdyryp durup sizde söz. Hawa, Arslan. Şu ýerde men Merdan Muhammedowa ýöňkelýän aýyplama bar-a, ýaňky aýyplama ýöňkäpdirler-de. Jenaýat kanun kodeksiniň falan falanjy maddasy falan diýipdirler-de. Bu aýyplama Merdana asla Merdana asla gelişmeýär bu. Ýalanam bolsa, dogram bolsa, hiç haçan bu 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 aýyplama boýunça Merdany asla jenaýata çekip bilmezler. Sebäbi Gurbanguly Berdimuhamedowyň özi jenaýat işläp otyr. Çünki näme üçin? Biz muny näçe gezek tekrar-tekrar gaýtaladyk Tuğçe. Dogrumy? Biz ine Çärjewde fyrtyna oldy, ýel oldy, öýler ýykyldy, Maryda beýle oldy. Tam beýle durum oldy. Näme üçin Berdimuhamedow Afganystana, Talybana kömek edýä ýa Özbegistanyň ilatyna kömek edýä? Bu jenaýat dälde bu näme? Buny biz näçe gezek aýtdyk. Bu Merdan Muhammedowa ýöňkelýän jenaýat bilen hiç kim ylalaşmaýar. Muň hasaby gaty soraljakdyr meň pikirimçe. Muny biz beýle goýmarys. Muny agşam Bagyşlaň Aýjahan hanym sözüňizi bölen. Meň pikirimçe däl bu 100% boljak zatlar. Men Bu bara Arslan. Bir munt Arslan men aýdaýyn. Aýdaýynmy? Aýdyň, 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 aýdyň. Hiç. Bu 2002-nji ýyl ýalňyşmasam, o özleri ýalandan ýany neme geçirdiler-ä. Bir topar ortadan aýdyň adamlary aýyrmak üçin ortadan bu işleri gurnadylar. Bu-da edil Merdanyň bu jenaýata çekmekleri hem edil şoň ýaly bir ýagdaý diýip düşünýän men. Bu ortadan aýdyň adamlary aýyrarlar, tamam aýyrsynlar. Ýöne muň arkasynda näçe sany Merdan dur. Näçe sany müňläp Merdan dur. Bu işler beýle gitmeýär men pikirimçe. Bunu biz hasabyny berk soraljak bulardan. Men şony aýdaýyn diýdim. Başga bilemak men şu wagt gaty stresli Arslan. Düşündim size. Sag bol. Menem da şurada ýaňa korky prosesi geçirilýär diýdiniz-de. Bu korky prosesi asyrlar boýunça, ýagny bir asyrdan köpräk boldy geçdi. Şu başda ýene Gökdepe savaşyndan alaly. Ondan soň 1924-nji ýylda Gaýgysyz Atabaýew şunuň ýaly aýdynlanan ýan adamlar bilen, ýandaşlary bilen şunuň ýaly rewolýusiýa geçirjek bolan, devrim geçirjek bolan. Şunda hem şuny hem adam Gaýgysyz Atabaýew ýene ýandek ady ýadyndan çykmazdy. Şulary gorkuzyp öldürip adamlary gorkuzdylar. Indi ondan soň 2002-nji ýyla gelen. 2002-nji ýylda mena şu zat bolup geçdi. Şunda adamlar çepek çalyp özüniň şunuň ýaly aýdyllanan adamlaryny çepek çalyp ýok etdiler, daşlaňlar dediler. Indi hazir hazirki döwre gelen 2020-nji ýylda başlandy aýaklanma. Hazir indi Şu hazir 4 ýyldan bäri ine şunuň ýaly adamlary her hili ýollar bilen gorkuzyp gelýärler. Her hili adam içimize iç alyp sokdular. Bu gitdi dedi, bunu öldürdüler, bunu içeri atdylar diýip her hili nemeler bilen gorkuzyp gelýärdi. Bu ine e, şu neme nem ýat e, ortada galdy da Stalin döwründe açiska diýen bir neme proses geçdi. Adamlar näçe adamlary Sibire uğratdylar, näçe adamlary atyp öldürdüler. Ine şu e, taryh gaýtalanyp dur. Indi 2002-nji ýyl aýtdym ýaňa, ine Sapar Yklymowyň döwründe-de e, Şyh Muradow şu şular Nyýazowa garşy e, nämede aýaklanan wagty adamlar çepek çalyp öz aýdylanan adamlaryny şulary şu aýdylyga çykarjak şulary bir täze bir e, näme grup berjek e, näme dedi Sapar aganyň bir sözi bar a Toprak, toprak almaly. Toprak halka bermeli. Dep e, şu Yerli dolandyryş. Şunları geçirilecek wagty halk e, daşlamaly, bulary öldürmeli dep çepek çaldylar. Indi ýene hazirki döwre geldik. 2020-nji ýyldan 2024-nji ýyldan şu zat gaýtalanyp dur. Eger bu gezek hem ine şu ine Merdan Muhammedow Merdan Muhammedow ildeşimizi içeri atyp, bizleri halky gözümizi gorkuzjak bolýarlar. Merdan Muhammedowy içeri atyp, yani Merdan Muhammedow näme üçin ýatyr orada içeride? Bizler üçin, bizlerin halkymyz üçin, bizlerin geleceğimiz üçin, bizlerin çagalarymyz üçin. Eger şuny hem korap bilmese halk, şuny hem korap bilmese, bu halk, bu millet ölüme mahkumdyr. Ölüme mahkumdyr. Näme üçin? Bu milletiň iň soňky şansy bu. Bizlerden soňkular, bizlerden soňky ine Sapar Yklymow bar, Halmyrat Söýünpaz öňdelik edip duran bizlere şu ýol görkezip duran. Näme üçin dende bular diri arhiw. Diri arhiw, ýaşaýan arhiwler. Bizler şulardan eşidip, şulardan görüp gözümiz açyldy, aýdyňlandyk. Ýöne bizlerden soňkular hemmesi ruhnama bilen gutaranlar. Ruhnama bilen gutaran adamlar hiç kaçan sizlere önder bolup sizlere bu ýollara getirip bilmez, halky aýdyňladyp bilmez. Şonuň üçin ine 21-inde Merdan Muhammedow ildeşimiziň suty boljak. Halkyma ýüzlenjek şu ýerde, millete ýüzlenjek, ýurtuň içindekilere. Aýaklanyň, aýaklanyň Merdan Muhammedow ildeşimizi koramaly. Merdan Muhammedow ildeşimiz üçin däl, siziň gelejegiňiz üçin, çagalaryňyz, nesliňiz üçin şu adam goramaly. Eger öňe çykan, aýdyllanan adamlaryňyzy korap bilmeseňiz, ýagny bizleri arkamyzda durup, ýagny ýanymyzda durup bizleri korap bilmejek bolsaň, onda bu millet ölüme mahkum. Bu milletiň soň şansyna şu. Aýdaýyn dedim. Sag boluň. Umyda hanym dogry aýtdyňyz. Aýjan hanym size bir minut söz berjek men hazir şuny belläp geçin. Dördünji sözüm pikir neme sorak bardy şony hem şona degişli zatlary aýdyp geçdi Umyda hanym. Şony okaýyn men. Halka hyzmat etmeli hökümet näme üçin halky gorkuzýar? Ene Stalin diýdi Umyda hanym. Şony dogry dogry belläp geçdi. Stalin döwründen bäri gelýän bir halka gorky salnyp gelýän bir metod bardy. Şuny men ildeşlerim bilen paýlaşasym geldi. Indi serediň ildeşler. Neme uçastkowoýlara ähli etrap bolsun, şäher bolsun tapawudy ýok. Hemmesine her kwartalda territoriýaňdan iki sany, bir sany aýal bas, birnäçe sany hem erkek adam bas diýip bulara hemişe neme gelýän eken. Näme jaň gelip prikaz gelýän eken gepiň kysgasy. Indi serediň şu Staliniň döwründen bäri gelip oturan metodlaryň birisi eken. Ene biziň ýene bu taýda bir bir gezek subut edilip oturan ýurdumyz guramaçylykly terror tarapyndan dolandyrylyp Orus imperiýasyna hyzmat edip geldi şu güne çenli. Biz garaşsyz diýdik o zatlar hekaýa hemmesi. Hakyky garaşsyzlygy ene şu 21-nji Awgustda 2024-nji ýylda halk köçä çykyp eline alsa hemme nemeni, inisiatiwany eline, ene şo wagt hakyky garaşsyzlygymyzy şo wagt aldygymyz bolady ildeşler. Şuny goşaýyn diýdim. Aýjahan hanym buýruň. Şu ýerden konstitusion gurluşy agdarylyşygy eden Nyýazow bar ilk öňünje. Ondan soňra Gurbanguly Berdimuhamedow bar. Şu döwlet syryny daşary ýurda satyp oturan adam diýip men şu ikisinem hemem şu Gurbanguly Berdimuhamedowyň etrabyndaky, töweregindäki maşgalasy şo topar döwlet syryny ýurt daşyna satyp Gizli bir ýagdaýda perdäň arka tarapynda satyp oturan adamlar şular. Ýene-de men şu ýerde ýüzlenmekçi, Türkmenistanyň daşary işler ministri bar. Bu hakda agşam Sapar agadam aýdyp geçdi ýalňyşmasam. Şu Reşit Meredow bar. Reşit Meredowyň aşagynda Ankaradaky Türkmenistanyň baş konsulslygy bar. Şular, şular hemmesi jenaýata çekiljek adamlar şular. MHM-lar. Şular esasy jenaýata çekilmeli adamlar şular. Döwlet syryny satyp oturan adamlar diýip düşünýän men şu ýerden. Şolar Ankaradaky baş konsulslyk, Mekan Işangulyýew bar, oň töwereginde näçe sany işgär bar bolsa, konsulslyk bar bolsa, şolaryň hemmesi döwlet syryny satyp otyr. Men şuny şu ýerden aýdýan şolara. Dogry belläp geçdiňiz Ayjahan hanym. Şonuň satylmasyny hem üpjün edip gorap gelip oturan adamlar olar. Umide hanym sözi size bereýin. Ayjahan hanym gowy ýerden tutduňyzda. Ine 2-3 günlükde Reşit Meredow geldi. Türkmenistanyň Daşary işler ministri. Ine şu ýerde müňlerçe ildeşimiz ýatyr. Geri gönderme merkezinde zenanlar çagalary bilen ýatyr. Şularyň habaryny almaga geldimi? Näme üçin şular hakynda bir agyz aýdylmaýar? Näme üçin şular hakynda şularyň e, habary alynmaýar? Näme üçin şular eger näçe aýdan bäri ýatan ildeşlerimiz bar diýerler, habary gelip duran. Näme üçin ýurtuna Türkmenistana ugratmaýarlar? Näçe bit basyp aç ýatan ildeşlerimiz bar. Reşit Meredow gelen bolsa näme üçin geldi birinjiden? Gelen bolsa näme üçin şularyň e, ýagny ýurtda e, daşary işler ministri bolsa Türkiýä gelen bolsa näme üçin şularyň habaryny almaýar? Indi zat bolup durup, şu zatlary görüp durup, halk näme üçin bulardan gorkmaly? Näme üçin Osra Gaýsyndan gorkmaly? Näme üçin näme üçin MHM-sinden gorkmaly? Näme üçin bularyň ministrlerinden gorkmaly? Şu zatlary görüp durup halk. Näme üçin halk gorkmaly? Näme üçin halky bular gorkuzmaly? Dogry bellediň Tütjem. Ýene-de bir biraz söz goşaýyn Arslan şu taýda gynanmasaňyz. Şu Türkmenistanyň baş konsulslygy diýdik-ä ýaňy Mekan Işangulyýew. Mundan näçe ýyl öň, 2 ýyl öň bir. Çärjewli bir zenan zenanymyz biziň hastalandy. Ölüm ýastygynda ýatdy. Şo ölüm ýastygynda ýatma ýatan ýerinden konsuloslyga ýüzlenip wideo çekip gönderdi. Ony bütin sosial medialarda paýlaşdylar. Ol näme üçin şol hasta ýardam edip şo zenan aglady, men öli öl çagalarymyň arasynda ölmek isleýän diýdi-da. Daşoguzly Ýöne näme üçin şo ildeşimize konsuluslyk ýardam etmedi? Hany kanun nirede? Reşit Meredow şu zatlary görenakmy? Bilenakmy? Biziň ölülerimiz bu ýerde galdy. Deportasion lagerde ýatan adamlarymyz bar. Näme üçin bularyň aladasyny edenak? Hany kanun nirede onda? Kanun boýunça Merdan Muhammedowy jenaýata çeken bolsalar, kanun ortada açyk görkezilmeli. Kanun nirede onda? Merdan Muhammedow ýa näme üçin bulara işlemeýär kanun? Nirde kanun? Dogry bellep geçdiňiz. Nirde kanun? Hawa, şu şu ýatan hastadan konsuluslyk 3000 dollar para isläpdirler. Şony-da aýtdy şo zenan maşgala ölmezinden öňürti öz agzy bilen aýtdy şony. Sosial mediada durandyr entägem şo şo wideo silinmedi galba bar. Görsünler. Reşit Meredowem gözi kör bolmasa görsün. Kanun hemme halk üçin deň işlemeli eger kanun bar bolsa. Ýene şurada bir zat. Hawa o habar. Indi eger bizleriň edilse işlerimiz ýalňyş bolsa, Merdan Muhammedow eger günäli, suçly bolsa, näme üçin bizleriň wideolarymyzy ýurtuň içinde görkezmeye bermeýärler? Näme üçin ýasak goýýarlar? Näme üçin interneti ýapýarlar? Näme üçin iki kişi, bir kişi bolsun bizlere garşy çykyp, sizler ýalňyş edip oturupsylar diýip ekrana çykyp bizler bilen e, diskussiýa geçmeýär? Näme üçin? Bizleriň edip oturan işimiz ýalňyş bolsa. Näme üçin ýalňyş edip oturupsylar diýip aýtmaýar? Hawa Umide hanym, e, soraklar gaty kän, e, düýpli soraklarymyz hemmesi hem. Ýene şolaryň birisini okap geçeýin men. Halk näme üçin hemme ýerde gorky astynda ýaşamaly? Indi serediň şu taýda biraz giriş edeýin, düşündigim, düşündirip bildigimden. Halk näme üçin hemme ýerde gorky astynda ýaşamaly? Halkyň gorky astynda ýaşamasa, biziň halkyň gözi açylsa, häzirki Türkmenistanyň 52 trillion bolan mena Sapar aganyň bel açyklap geçen nemesinde şo 52 trilliony Ýurduň daşyndaky bolsun, gapdalyndakisi bolsun tapawudy ýok, şolar mafiýalar tarapyndan diýip geçdi. Şo mafiýalar tarapyndan ogurlanyp bilmejek. Bu halk gorkusyny ýeňse ertir o 52 trilliona milli baýlygyna, milli gelerine, gelejegine eýe çykjak. Bu taýda bu sorag Sadaja ýönekeýje ýaly bolýandyr ildeşler bu zatlara çuňňulakaýyn düşünmegiňizi isleýäs. Siziň şu günki gün maşgalaňyzdan aýry ýaşap ýören durmuşyňyz bar kösenip. Ejem 60 ýaşynda ýurt daşyna işlemene geljek oloturan dep köp oglanlarymyz zeýrenip ýörýän. Ene siziň Eneleriňiziň 60 däl 80 ýaşasyn 100 ýaşasyn şolar şo ýaşynda hem ýurt daşyna çykyp işlemek üçin sizi ene şuň ýaly gorkularyň astynda saklajak bolup durlar. Belli bir derejede soraga hem-de özüm jogap berjek berdim. Ildeşler size pikirleriňizi aýdyň. Dogry dogry ýaňa köp zatlary üstünden belläp geçdik ýaňa näme üçin gorkmaly? Halk näme üçin gorky astynda saklanýar? Aslynda her bir kommunalny problemalar mesela ýaňa aýdyp geçdi näme üçin ýurt daşyna çykyp bolmaýar, näme üçin apteka gidip dermanhana gidip derman alyp bolmaýar, näme üçin bazarda satylýar? Şu zatlar bir normal bir soraklar ýagny bir her ildeşiň ýagny bir oturyp çuňňur düşünen wagty Yani bir sürü yani yurtun içi dolu problemadan dolu. Sadece yurtun içinde değil, yurtun çıkan ildeşlerimizden problemada. Yani ne için e, pasport verilmeye? Adaty bir sorak. Ne için pasport verilmeye? Ne için bize gıynalı pasport alıp bilmeyin kaçak kalıp yiyoruz? Ne için e, geri gönderme merkezlerinde, izne uğratma merkezlerinde Türkmen vatandaşlarımız, ildeşlerimiz dolu. Şular adaty bir soraklar şular. Şular üçin Hawa, millionlar, trillionlar baýlyklarymyz bolany üçin bizleri gorky astynda saklaýarlar. Şu zatlary soramasynlar, şu zatlary bizleri halky E, paýoka tutýarlar, halky gorkuzyp saklaýarlar. Birazjyk hereket etseň hem bir adaty bir magazin açsaň hem gelip üstüňde direlip durýarlar. Işletmeye bermeýärler. Ine şunuň ýaly saklaýarlar. Adamlar öýüni satyp, nämesi bar, bary ýoguny satyp ýurt daşyna gaçýar. Öýe jaň eden wagtyň kimi garasaň, ýagny goňşularymyz bolsun, garyndaşlar hemmesi ýurtdan çykyp gaçjak bolýarlar. Ildeşler bir gözüňizi gözüňizi açyp bir deş töweregiňize, goňşularyňyza syn ediň, garyndaşlaryňyza syn ediň. Syn ediň. Kim galdy ýurtuň içinde? Kim galdy? Bir osurak gaýynem normal ine şurada ine bizlerem ýurtuň daşynda Türkiýede ýaşaýas. Gaýy diýen adam görmeýäs. 14 İstanbuldan 14 saatlyk ýola gitdim. Iki gezek e, näme etdiler? Gaýy gaýydam däl o. Pasport barlamak üçin sakladylar. Ýöne bizlerde näme? Çünki gitsem her adımda gaýy, her adımda gaýy. Zaten ýurtuň içinde adam galmady. Onuň niresi nämeye gerek? Üç adamdan bir adama gaýy bir, bir gaýy bar. Näme üçin? Sizleriň puluňyzy kopartmak üçin. Özlerem şu kanuny bilmeýärler. Kanun diýen zat özleri bilmeýän sizlerden sizleri kanuna tutup e, näme kanundan iş açyp puluňyzy almak üçin şuň ýaly hereketler edýärler, sizleri gorkuzmak üçin. Bir adaty sorak şular. Şulary soramak üçin bunu e, Oksfordy ýa bir uly bir okuw gutarmaga gerek ýok. Bizler uly okuw gutarmadyk. Bizler hem 8-9 gutaran adamlar. Yani bizler hem şu e, Niýazyň derdinden, şu şunuň sistemasyndan, şunuň rejiminden bizler hem okuw bilim alyp bilmedik. Ýöne şunda hem şu zatlara gözümiz açylyp, kellemiz işläp oturan. Merdan Muhammedowyň saýasynda. Ine şu iki ýaşulymyzyň saýasynda aýda otyrys. Hawa ildeşler serediň ýaňy aýdyp geçişim ýaly ýene-de bir gaýtalaýyn habarlary zatlary eşiden wagtyňyz gorkmaly ýerini özüňize siňdirmäň siz näme üçin men gorkmaly bular gorkuzan wagty diýip sorag beriň özüňize siz gorkdukçaňyzam çagalaryňyzyň durmuşy ýokdur ene edil şu günki ýaly biziňki ýaly şuny-da unutmaň ildeşler hemişe urany urup ýeňýändir. Taryh boýunça hem urany urup ýeňip gelinendir. Mena Ukrainaya serediň-ä, şoň ýaly ullakan Rossiýanyň agzynyň üstüne urup duran. Aý 900 günden geçdi. O Aýjahan hanym, siz eliňizi galdyryp dursuňyz. Hä, sag boluň. Şu ýerde ýaňy Tuğçe gorky diýdiň dana. Gorky bolanda näme üçin gorkýar bular? Bu çüýrük sistema, çüýrük terror topar bizden näme üçin gorkýarlar? Şu täze sistemany oturtmasyn diýip gorkýarlar. Şu täze sistema biziň guran täze Türkmenistanymyzyň şu sistemany, şu proýekti biz oturtmasyn diýip halky gorky astynda saklaýarlar. Merdanam oň üçin halka göz üçin edip durlar muny. Halk gorksun diýip. Näme üçin interneti ýapyp goýdular? Şu şu biziň edýän işlerimizi, şu biziň alyp baryp oturan 4 ýyl bäri edip oturan işlerimizi, şu gurujy mejlisiň, Milli halas ediş komitetiniň ähli eden işlerini ýurduň içindäki jahyl halk görmesin diýip, şoň üçin ýapyp goýupdyrlar. Ýene-de bir zat, şu ýerde her kim ýurt daşyna gaçmak isleýär. Ýurt daşyna çykmak isleýär. Ýurt daşynda bir bol bir pul bar ýaly, bol bir neme ýaly, gazanç bar diýip düşünýärler-de. Ýurt daşyna näme üçin gaçýarlar? Arada görkezmedi meni, Halkyň sesi kanalynda goýdular. Aeroportda, Aşgabat aeroportynda ýurt daşyna gidip barýan talyp, talyplaryň elindäki bir kile et gowrulan eti alyp Şony alyp ölüp batyrlar. O et näme üçin? Et ýokmy Türkmenistanda? Ol para, para bu ýerde. Para bilen ýurt daşyna çykjagam bolsa para, birleri gelip gelip otyryna 3000 dollar berdik para. Bu zatlaryň hemmesi para. Migrasion gullugam ýalňyşmasam şu daşary işler ministrem hemmesi lýustrasiýadan geçjek bularyň. Lýustrasiýadan hany geçip bilse geçsinler-da. Zaten hemme Ertir bu zatlaryň Aýjahan ap Aýjahan hanym hemme gorkusy şu lýustrasiýa, şu lýustrasiýa diýen sözüni eşideni üçle halky gorky astynda saklaýarlar. Hawa. Ýaňy diýdiň ana Sapar aga dagy bize diri arhiw diýdiň, dogry dälmi? Sapar aga, Halmyrat aga dagy diri arhiw biziň üçin. Biz bu zatlaryň hasaby hökman soraljak arkadaşlar, soraljak. Jogapsyz, hasapsyz hiç bir zat ýok dünýäde. Aýjahan hanym dogry bellediňiz. Uzak tutmaýalym wagtymyzam bir ep-esli bolupdyr ýazgymyz. Wagtymyz az. Men indiki soragyma geçeýin. Hökümet halka hyzmat etmejek bolsa näme üçin bar? Hökümet halka hyzmat etmejek bolsa näme üçin bar ildeşler? Oýlanyň kany sizem oturyp pikirlenip düşünjeleriňizi kommentarada ýazmagyňyzy isleýäs. Öz bähbiti üçin bar. Ýok Umyda hanym, belli bir derejede o dogry aýtdyňyz, emma hökümet häzirki hökümet däl goşa dyrnak içinde, elbetde hökümet wezipesinde otyrlar emma onuň işini alyp baran ýoklar. Bizdeki hökümet ýaňky aýdyşymyz ýaly Daşdan gelen imperiýalaryň güýçlere öz ýurduny sömürtirmek üçin goýlan we şolar tarapyndan goldan oturan adamlar olar. Bular belli bir derejede halka dönüklik edip durlar. Hawa buýruň. Arslan elim galdyrmadym bagyşlarsyňyz bara şu ýerde bir zat goşaýyn. Bir oba ýerlerinde köýlerde kolhoz ýerlerinde ekin ekin ekilýär bir plantasiýa, ekin plantasiýasynyň kenaryna bir çaga wagtymyzda bir garantgy dikediler, garantgy. Bu hökümet sumak diýip oturanymyz biz hökümet däl, bular garantgy. Maniken ýagny boş çüýşe, boş baklaşka diýilýärdi bir wagtlary. Şol aýdylan bikanun bir gelen hökümet däl bular. Bikanun gelen bir adamlar. Gemriji, ogry, jümri, jenaýatçy bir topar bular. Bikanun gelen hökümediň başyna. Hawa, indi serediň. Köp zatlar aýdylyp geçildi. Wagtymyz az bolany üçin hem bu häzirki okajak soragym gepleşigiň dowamynda aýdylyp geçildi. Muny ýöne okap geçjek kommentariýalarda siz özüňiz ýazarsyňyz düşünjeleriňizi ildeşler. Halk näme üçin göç edýär? Buny aýdylyp geçildi bize hazir gepleşikde. Biz muňa kommentariýa berip oturyň men men indiki soraga geçeýin. Näme üçin bu işleri diňe Merdan Muhammedowyň üstüne atjak bolýaňyz jenaýatkär hökümetdeki oturanlar. Onuň ýeke özi hereket etmedi. Elbetde menem bar şonuň içinde. Onsoň gurujy mejlisiň agzalary näme üçin suda çagyraňzoklar? Näme üçin gurujy mejlisiň agzalaryny suda çagyraňzoklar? Ine ildeşler şu sorag gaty uly hem-de möhüm bir sorag. Şu soragda jenaýatkär topar ölen ýaly gorkýandyram we jogabam berip bilmeýärler. Biz şu taýda öz aramyzda ildeşlerimize şu düşünjelerimizi ýetirelim. Hem halkymyzam bu düşünjeleri, sözleri ýaýradyň ildeşler. Bütün Türkmenistan boýunça derejesinde hemme watandaşlarymyz eşitmesi, bilmesi gereklidir. Sözi Umyda hanym size bereýin, buýruň. Kommentariýa berin. Dogry ine belläp geçdiňiz. Merdan Muhammedow mesela ine Halmyrat aga, Sapar aga 2020-nji ýylda çykyp gürläp başlan wagty Merdan Merdan Muhammedow ildeşimizem çykdy. Bizlerem şu arada şular bilen çykdyk. Bir özi çykan ýok, bir özi gürleýän ýok. Hemişe hem bizler ýanynda bar. Näme üçin bizleri suda çagyrmadylar? Näme üçin açyk sud edenleri ýok? Näme üçin etmeýärler? Ine Watan habarlaryndan görkezýärler-ä, jenaýatçylar kellesini sallap durýarlar. Bu sudmy? Sud däl o. Bir adam jenaýat işleýän bolsa madem, çykyp açyk sud etmeli. Hemme ine garyndaş doganlary gelmeli, e, kärdeşleri gelmeli, hemme ýanynda ýoldaşlary gelmeli, hemmesi açyk suda gatnaşmaly. Soňam insan haklary, insan haklary kanunla kanunda eger bular dogrudanam kanuna işleýän bolsalar, dogrudanam kanuna uýýan bolsalar, insan haklarynda bir adam mahkum jenaýat işleýän bolsa, başga ýurtdan adwokat getirip, özüniň günäsini näme etmäge, sawunmaga haky bar. Näme üçin bular Merdan Muhammedow ildeşimize ýurduň daşyndan, ine, onuň Türkiýede adwokaty bar. Işini alyp barýan adwokaty bar. Adwokatlar. Näme üçin şu adwokatlary almaýarlar? Almajaklar şulary. Şunuň Merdan Muhammedow kanun boýunça şu adwokatlary talap etmeye, getirtirmeye, suduna gatnaşdyrmaga haky bar. Eger siz bilmek içinde hökümet Merdan Muhammedow ildeşimizi alan bolsaňyz, alan bolsaňyz kanuna uýan bolsaňyz, kanun boýunça Merdan Muhammedow ildeşimizi jeza berýän bolsaňyz, onda siz şu adwokatlary almaga hakyňyz bar. Bizerem, bizerem. Bu gurujy mejlise gatnaşdyk. Şu näme diýer? Gurujy mejlise gatnaşan ildeşlerimiz, kärdeşlerimiz bizler hem şu mejlise gatnaşmaga, suduna gatnaşmaga hakkymyz bar. Çünki bizler hemişe hem ýanynda beraber kanundan hem karary hem hemmemiz bile aldyk. Merdan Muhammedow o hiç kaçan hem hiç zatyň bir, bir özü kararyny alan ýok. Bizler hem ýanynda hemişe hem. Bizler hem gatnaşmaga hakkymyz bar oňa. Aljak bolsaňyz hemmemiz alyň. Hemmemiz beraber gidelim. Hawa Aýjahan hanym buýruň. Toýjanym dogry belletdi Arslan şu taýda. Eger Merdan Muhammedowy kanun boýunça jenaýata çekmegi isleýän bolsalar, şu arkasynda müňlerçe Merdan Muhammedow dur diýdig-ä ýaňy. Goý şolary şaýat hökmünde alsynlar. Näme üçin 60 sany adam diýdi agşam Sapar daýy. 60 sany adam nireden geldi? Kim olar? Merdan Muhammedowyň eden işlerinden habarlymy? Bilýämiler? Merdan Muhammedow belki bärde jenaýat iş edip oturandyr. Şo zatlary bilýämi olar? Ýalan bu zatlar. Biz bu nemä men ynanmaýaryn. Çünki bu hakyky bir kanun boýunça edilip oturylan iş däl, ýaňy belläp geçdiň Tugçe. O Watan habarlarynda ýalandan bigünä bir günä ýükläp bir topar adamy türmä sokdular. Merdanam şon ýaly etjek bolýarlar. Merdanyň arkasynda müňlerçe merdan bar, biz buny beýle, bu işi beýle goýmarys biz. Hasap hökman sorarys. Şuny aýtjakdym men. Aýjahan hanym, dogry aýtdyňyz, sag boluň. Indi şu taýda näme üçin bu işleri diňe Merdan Muhammedowyň üstüne atjak bolýaňyz? Onuň ýeke özi däl, elbetde. Indi gurujy mejlis agzalary bolup karar alyndy, el el galdyryşyp ses beriş etdik. Indi serediň, biz her bir alan kararlarymyzy aýlardyr, ýyllardyr deňäp halkyň içindäki problemalaryň çözgüdiniň çözgüdi diýip bu kararlary aldyk, ses berdik. Biz her birimiz, her bir gurujy mejlisiň agzasy halkyň arasynda ki bolup duran, geçip duran, ýaşap duran ajylary, başga zatlary hemmesiniň çözgüdi esasynda aldyk bu kararlary. Bu taýda siz diňe Merdan Muhammedow diýip, onuň üstüne at atjak bolup durmaň, bu bütin halka bu günäni ýüňkeledigiňiz bolup dur. Biz halk bolup şeýle kabul edýäs. Siz Merdan Muhammedowa atýan günäňizi nähili saçma-sapan pitjiniňiz bar bolsa, biabraýçylygyňyz bar bolsa edip dursuňyz-a. Siz muny diňe Merdan Muhammedowyň üstüne edeňiz ýok, siz muny bütin halkyň 5 million barmy şo taýda, 4 million barmy türkmen halky, şonuň üstüne atyp dursuňyz. Siz o edip oturan jenaýatyňyza aklyňyz ýeten ýokmy, bar huşuňyz ýeten ýokmy men bilem ýok, emma siz şony iň uly ýalňyşyňyzy gaýtalap dursuňyz şu taýda. Men şuny goşaýyn diýdim. Hawa, hawa, dogry aýdyp geçdiňiz, dogry belek geçdiňiz. O kararlar sadece Merdan Muhammedow alan ýok, sadece Merdan Muhammedow çykyş eden ýok, hemmemizem ýaňky aýdyşyňyz ýaly sadece Merdan Muhammedowa däl, bütün halka, bütün halka günä ýöňkeýäniňiz bolýar bu. Soňam ýaňy hem gep gürrüňdeşligimiz arasynda belläp geçdim. Ildeşler, Ildeşler, eger gelejeginizi düşünýän bolsaňyz, çagalaryňyzyň gelejegini düşünýän düşünýän bolsaňyz, 21-nji awgustda Merdan Muhammedow ildeşimiziň sudy boljak. Şu suda gatnaşmagyňyzy, şu sud üçin aýaklanmagyňyzy isleýäris. Aýaklanmaly. Merdan Muhammedow ildeşimizi guramaly. Ýanynda durmaly. Bizerem, bizerem onda, bizerem günäli. Bizerem şu Günäleri bizere hem ýöňk edip şularyň suduň gapysyna gitmeli. Nirde sud bolmaly bolýan bolsa. Hawa dogry belläp geçdiňiz Umyda hanym. 2024 awgustyň 21-i ildeşler 2 günmi 3 günmi galdy näçe gün galsa buny hemmämiz bolup bütün Türkmenistanyň ähli ýeri bolup hemmämiz hak hukugymyzy dikeldişine aýaklanýandyrys. Muny unutmaň. Bu Merdan Muhammedow üçin diýip pikirem etmäň. Öz çagalaryňyza, öz gelejegiňize goşant goşýandyryňyz. Muny-da ýadyňyzdan çykarmaň. Ondan soň şu MHM-lere bir aýtjak sözüm bardy. MHM-ler sizem belli bir derejede halkyň içinden çykan adamlar. Elbetde siziňem maşgalaňyz bardyr. Gaýtalap oturmaýa gerek ýok, kän aýtdy kärdeşlerim. Sizden öňkileri görüň nähili boldular. Bu belli bir derejede siziň özüňiziň haýryňyzadyr. Nesilleriňiziň 100% haýrynadyr bu edilip otan işler. Şu sapar halkyň öňüne çyksaňyz, halk sizi hiç sagyna çepine garamazdan öňüne saljakdyr muny aýdyn. Ondan soň ýenem bir zat ýadyma düşdi häzir aýdyp duran wagty. Bir tanyşlardan tanyşlaryň birisi bar-da, aýal dogany şu Türkiýeden Kiprden bilmeýän gara hyzmat edip biriniň öýünde ýetimçe bolup ýör. Biraz agyrrak aýtdym gaharyňyz gelmesin. Aslynda şonuň ýaly ýetimçe biz. Başga milletleriň ýetimçesi bolduk. Indi şol aýalyň näçe ýyldan beri är-aýal ikisi daşynda işläp ýörýän şo tanyş-da. Indi şonuňam erkek dogany bar. Altynjy otdelda bilmedim nähili men bir zwanýasy bar. Altynjy otdelda işledi. Indi ýaňky aýal doganyna içim köýedi. Altynjy otdelda işläp ýören hakyky bir erkek dogany özüniň bir ene garnyndan doglan adamlar. Indi serediň ýigitler. Näçe bir sanyňyzyň aýal doganyňyz şunuň ýaly ýetimçe bolup ýör. Sizem o taýda durup, ýaňky ýegençileriňiziň, aýal doganyňyzyň, başgasy öz çagalaryňyzyň gelejeginiň öňüne böwet boljakdyryňyz şu 20 birinde. Şu işi etseňiz hiç haçan size hiç haýsy bir halkyňyz ýa halky ýa kenara goýuň, özüňiziň daş töweregiňizdekiler sizi hiç haçan bagyşlamajakdyr. Bu zatlary hem unutmaň. Elbetde belli bir derejede biziň halk häzir aňşyryp bilenok, aňşyran wagty siziň ýüzüňize tüýkürediler. Tüýkürmeyi hem gaty bir utanç görýän men özüme. Ýüzüne tüýkürilmeyi. Siz nähili kabul edýäňiz bilmedim. Şuny belläp geçeýin dedim ildeşler. Eger aýtjak goýjagyňyz bolsa aýdyň, bolmasa jemlälim. Bar bar aýtjagym bar. Ýetimje dediňiz ýaňa şöyle gelip işleýär dediňiz. Ine men özümi işimden näme edin de şöyle mama garaýan bolnisada oturan ýerde boş oturmaýyn diýip ine köp ildeşlerimizden bilýän muny. Gidip apartman merdiwen ýykaýan. Boş oturmaýyn diýip merdiwen ýykaýan. Ýani aýtjagym bärde bizer ine Merdan Muhammedow ildeşimiz ýa bizer bolsun ine şu işimiziň arasynda şu zatlary göreşip şu halkymyz aýdynlansyn, gözi açylsyn, halkymyz jahillikden çyksyn, bir öňüni görsün, geleceği çagalarynyň, nesliniň geleceğini geleceği bolsun diýip şu zatlary edip otyrys. Merdan Muhammedow ildeşimiz bu zatlary edip ýa pul gazanan ýok, ýa bizer pul gazananymyz ýok, pul üçin çykamyz ýok. Sadece bize çagalarymyzyň e, halkymyzyň, milletimiziň geleceği üçin çykdyk. Şonuň üçin ildeşler size ýüzlenýän, e, bizleri ine aýdynlanan adamlary goraň. 2002-nji ýyldaky ýaly edip, e, çepek çalyp, daş atsaňyz eğer bizere soň siziň geleceğiniz ýok. Bu ine ýaňam näçe gezek belläp geçdim. Bu bizleriň iň soňky şansymyz. Bizler gorap bilmeseňiz, soň geleceğiniz ýok. Siz ölüme, bu millet ýok galyp gitmeye, ölüme mahkum. Mahkum bir e, millet boljak. Kartyň kartanyň ýüzünden bu Türkmenistan diýen topraklar ýok bolup gitjek. Yani son sözüm sag boluň. Hawa, Umyda hanym, e, dogry aýtdyňyz. Ýagny Sapar aga-da aýtdy ýa, häzir Türkmenistan ultra nemede diýip, basgynyň astynda diýip. Eger şundan soň şu gezek halk e, hakyky manyda garaşsyzlygyny gazanyp, ýaňky 21-nji awgustda şu hereketi amala aşyryp bilmese, ýaňky basgy režiminiň e, ultra pulsy bolady soň. Şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Ýaňky ultra pulsy diýenimde näle düşüniň? Häzirki meheme bolup ýörýäniňiz, altynjy otdel bolup ýörýäniňiz hemmäňizi ýanyňyzdaky bile işläp ýören, o çaý içip ýörýän dostlaryňyzmy kim o işdeşleriňiz deýin, şolar tarapyndan bir-biriňize ýok etdiriledi. Ine bu zady biz gurujy mejlisiň agzalary bolup halkyň adyndan hem-de ýaňky uly iliň adyndan bir size duýduryşmy, düşündirişmi, nähili kabul etseňiz şoň ýaly kabul ediň. Emma boljak zatlary öňünden size aýdalym diýip şuny goşaýyn dedim. O sag boluň ildeşler geleniňiz üçin. Arslan şu ýerde bir saniýe. Şu ýaňy sen ýetimçe diýdiň-ä, biziň arkamyzda duran e, döwlet ýa-da Reşit Meredow ýok. Şoň üçin biz ýetimçe, ýetimçe diýip hasap edýän. Bize ýollar açsyn, bizem gideli. Merdan Muhammedow ýalňyş bir iş eden bolsa, onda bizem şo ýerde jogap bereli. Men şony aýtjakdym. Sag boluň. Ýene-de dowam edeliň bu gepleşigimizi. Hawa. Gepleşikler köp boljakdyr ildeşler. Gepleşikleri ýaňky aýdyşym ýaly yzarlap duruň. Habarlary yzarlap duruň hem-de alan habaryňyz bolsa ýetirip duruň bize-de. Nemede aktiwny boluň, swýazda duruň hemmäňiz. Bu habarlary hem ýurduň içine geçiriň. Paýlaşyňlar wideolarymyzy ildeşler paýlaşyňlar hemme görsün halkymyz aýaklansyn boldy. Boldy bunuň ýaly edip ezýet çekip bunuň ýaly edip azap görüp maşgalamyzdan aýry topraklarymyzdan aýry düşenimiz ýeter artyk bizeniň hem artyk adamlar ýaly bir ösen döwletler ýaly ýaşamaga hakymyz bar. Bizler şunuň üçin orta çykdyk sizler üçin orta çykdyk milletimiz üçin çagalarymyzyň geljegi üçin orta çykdyk şunuň üçin artyk uýanma wagtyňyz geldi ildeşler. Hawa kärdeşlerim sag boluň eziz ildeşler sizem sag boluň gepleşigi bu günlükçe häzirlikçe deýin tamamlaýalym sag boluňlar. Sag boluň.